Haradır diýenden ustady ötüş sorap berdim. Müňde birine ağaç kahar getirem. Ya doğruda menem gaharym elde şonu bilýän adam gurla diýe, bilmeýän adama gurlu sok. Ana ne şoň şeýdim çykarmadyma? Oranda. Salam mehribanlarym, gowmy ýagdaýlaryňyz ana hatoýdan men studiýa geldim. Owadan ýaşlarymyzy Qaqajan bilen Guljahan atly gyzymyz üçin owadan aýdym döretdik barsaýdym ýakyna toýlary. Nesip bolsa size de dinleders. Bizden daşlaşmaň. Yeni de täzeliklerimiz kän size. İkinci sowal şeýle, ünüslerin. Mana gelnejeler derrewjik bilerler. 44 ýyl mundan öň Italiýaly bir jurnalist, Antonio Conte diýen jurnalist şu soragy dünýä ýüzüne berýärdi. Şeýle soragy 44 ýyldan soň şoň jogaby çykýar. Angliýaly Steve Gerrard diýen adam şoň jogabyny tapdy. Soragy şeýle: aýallar bilen garakçylyň näme tapawdy bar? 44 ýyllar soň jogap tapylmady. 44 ýyldan soň ýekije tapawdyň bazyny ýüze çykarly. Hemme de alaşýan şoň aýdany bilen. Şu men reklama alamdy. Garanti beren ratlan bir iň bolmany özümi ýapýan brendingim ady belli bir derejede tanalar diýene. Begenji.com. Ine reklamaňdan ýa bir näçe işarallyk diýe geldi. Arma. Näle? Başaga göre. Indi awray bilen tapşyrmalar şunu. 3 post koydum. 4 tane ulu iş alttırlar. Ne şu atan yaxşym diye ne sen diye getiren işinden şu at ne dizaynını tayarladık diye ezip ortaya düşünüm. Söz verişimizden hem çalt vakti etmeli. Begenji.com şu edin reklamamın inni arkasında durmalı eri hemen şu edilne şu dizaynaki remondu 3 ay 4 ay içinde tavsiye tipte de uluyor da şu tavsiyelerden sonra tavsiyedik tip benim şu taybar reklamı etsem ondan men şunça aydan rahatlamy yerine salla oladı. Näme? Ady elime dolan şu iPhone'un eýesi. Ene Ahmet Balkandan gepdirler. Ýöne özler oýnanyk. Daşyna nereden diýip TikTok'da turmaýarlyk bellidir. Amca hoş gördük. Oğluňyz tutdymy? Ýöne ogly talip eken. Bazı çekinen eken. Video çykmaýan ýöne begincine eýen bir güllep şutaýda Aşgabatda operatörler keler. Gelenlerine eýen bir iPhone'un mara pulunu çıkarttırlar, çıkta settirler berde hava. Info katella olup böyler diye hava. Info kutan iyi biçiptirler. İyi ama iPhone'un pul çıkıptırdı arkadaşlar. Ağabcan hava netip etsin hava. Şu iPhone'u var ya iyiyim. Çünkü sıkatı davalı oldu. Hava. Son çiğnim ne mi? Netip etsin Allah'can in sonunda. Account'ı ne aradın? Şu account'ı Yunutuşa demin ne? Toşna. Eğer şunu men şunlara beremden son yunut sadaka veriyor. Pol ne? Şeyler. Böyle dediğim ettin. Canım sağ olsun. Neme adını da aytacak mıyım neme? Şu Kamil market barada. Amin bere. Kamil marketçinin ýaly konkurs geçirdi. Oğlumyz netibetinden çykdy. Hemme de halal eken gatnaşyň sowdadan gelin hemme de ahlat ettik netibemizden çıktı. Yeni ceketleri kabut ediyor kalkan tütüpsünü. Yok lan ayttı. Yo men o içimden çıkıyorlar ýaly o sözler hakykatdan doğru diýen o. Sağ olun köpköp. Taňryal satyn tewdaňyz bolsun. Ýene de geçirip duruň şunu ýaly adamlar begendir. Wagt begendirjek bolýan ýöne hökmany suratda bara adamlar ýalňyş düşünýär. Hökmany suratda içinde tapylýar, o ýalňyş düşünýän. Edil her kim video koyuyor. TikTok eden ettik da onun ama kıyın şu yağda şu konkurs. Ben online konkurs geçirene her tapar bir ölüp dirilyen diyeyim. Doğru. Şonu yanlış bir yönü birini begendirecek deyip para. Nanayda ödün hakkı ervet boylan. Sebebi yönü hiç kimden pulum çıkan yok. Onlardan pulum çıkan yok. Hiç kim yönü kece patpisat. Seyden olmaz. Şu netive diyen işe netive bu dağıtlar hava. Umuman ne alın ağıncan hava. Bizden bir alın. Alın köpköp. Taňryal katın. Adın ne ma? Devrana netive etsin. Kol canları gelsin. İnni geçen sonra. Satyağız mı? Ya da
Ya ulanat. Ulanat. Onlar Arzu edip geldik şuna. İşgallik emmedim. İçindeki kamillerle biz arkadaşlarla emmet ya bir tanıyat ya. Rıfva olduk ya. Niye kılarak da gelindi? Sağ olun, köp Sağ olun, ömrünüz ok olsun. Yine de şular yani kovullarda tatlaşıp duralım. Sağ olun. Yine dostlar, ahir sonu Nesip etsin. Cemlenni. Kim konkursa yalan diyen bolsa, kim näme diyen bolsa, Allah feredip dur. Görüşüňiz ýaly. Men bir zat düşündirjek bolýan. Barbir şol iPhone'y biz birini berýär. Kamil market birini berýär şonu. Kime berenni näme? Yönüp diýjek bolýanym, alyp birinin hakyny iýetler ýok. Ana şo zady dogry düşünün. Kime berennede? Şoň üçin hem şuny ýene de ýagny TikTok giveaway'da geçirmek makul etdirler. Ya şoň esasynda da çözüldi. Ine videosyny görjek bolsaňyz, açan näde taýlaryşyny görjek bolsaňyz, ine Kamil marketin şu öwkü videolaryny görüp bilersiňiz. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz ok bolsun. Ýene de Kamil supermarketinden alyp. Sag bolun.